vatan azatlığındır derde dermanım menin. Sen üçün cevlanadır tende aziz canım menin. Naçeler gana boyalıp boldular bolgun şey. Ey Allah'ım, bugünümüze geçti. Ertirimize öz bağışlayıcılığın ve mehribanlığın bilen safalı ve suyucu eyle. Salam hurmatlı adamlar. Salam hurmatlı görücüler. Her birleriniz her neyde bolsaňyzlar, can sağlıkta, farahatlıkta hayat geçireyen bolsaňyzlar, her birlerinize tüs yürekden gepleşigimize hoş geldiniz edýän. Gepleşigimize hurmatly tomaşaçylar, görýärsiňizler, izlap barýarsyňyzlar, bir dünýä minnetdarlyk bildirýän. Bugün hem gepleşigimizde ýeke goýman, gepleşigimizi izlap dursaňyzlar, öýleriňize mehmany bolmaly. Gepleşik algydyça men Başir Hatap dostlar sizleriň hyzmatyňyzda. Umid etýänki meniň bilen bolsaňyzlar. Dostlar, bugün gepleşigimizi izlap barýan bolsaňyzlar, hemişe hem gepleşiklerimizde owadan gepleşikleri bizler istýärski sizlere göndersek. Bugün hem albatta gepleşigimizde ýeke dalmen bir owadan gepleşik sizlere göndermek istýärs. We hemdanim umid etýänki sizleriň yürekleriňizden jaý alsa. Şol aýdyp geçişim ýanak, albatta bugün hem bir aziz mehmanymyz bar. Bular hem bolmaly Sultan Murat Miskinýar jenaplary. Bulardan hem bir dünýä minnetdar gepleşigimize, çaqylygymyza kabul edip geldiler. Uzak ýollardan. Bulardan hem bir dünýä minnetdarlyk bildirýäs. Köp kynçylyklar söküp gepleşigimize gelen. Bulardan hem bir dünýä minnetdarlyk bildirýäs. Bular bilen wasanym gepleşigimizde albatta şiiriýat dünýäsi. Şiir näme? Şiiriýat dünýäsi näme? Edebiýat näme dostlar? Bunun dogusunda bular bilen gurun etip geçeriz. Bulardan bir dünýä minnetdarlyk bildirýäs. Birinji bulara hoş geldiňiz edýäs. Hemdanim çaqylymyzy kabul edip, Miskinýar sahyp hely hoş boldyk. Bugün gepleşigimize çaqylymyzy kabul edip geldiňiz. Gepleşigimize gatnaşyp dursaňyz hoş geldiňiz. Teşekkürler. Sizden bir can minnetdar. Meni şöyle davet edip şiire alaka edip köp minnetdarçylyk bildirýän. Çünki biz beste hemkarlarymyz bilen we telewiziýny milliýine görüçi dostlarymyza hemmesine tüýsürümden kızgın salamlaryny gönderýän. Hem de şu hemkarlarymyza hemmeleringizden bir can minnetdarçylyk bildirýän. Çünki biz şiir yazan pilasynda bir endişe we fikir bir neme gerek. Şu baradan gaýy wagt şiir yazmak bir aksat del özü, gaýy wagt bir esasy bolýar. Gaýy dünýä barasyndan, gaýy şu müşkilat barasyndan şiiriň özü bir wezn kapýasy bar. Doğru. Miskinýar sahyp birinciden öz hakyňyzda biz gurun etsek, özüňiz kim? Miskinýar kim bolmaly? Öz hakyňyzda bize oku döwrüňizden nädip başladyňyz, nerede ýaşaýasyňyz, gaýsy welaýatda, gaýsy etrapda, gaýsy obada ýaşaýasyňyz? Bu dogruda biler açyklap berseňiz. Teşekkürler. Men özüm asly adım Sultan Murat, taklasym Miskinýar. Miskinýar çünki gariplik bilen ketde bolan. Doğru. Şu milletiň gamy, milletiň teşwişi pikirimde. Doğru. Afsus etýänki şu milletler hemmesi bir neme bolsa, bir sen bolsalar, şu garip miskin bolsa, bir demek görsem gönüm kimsin ýör, şu barada ýörem koýup taklasym Miskinýar goýdum. Doğru. Çünki 12 ýaşyndan beri şiir şaýrlygy alakam bar. Bizleriň asly ustadymyz diýer, babamyz da derep neme aýtdym. Şu babamyz şiir şaýrlyk bilen öňe. Ondan galberse mana bir ämekem bar, Jumadurdy Ýusuf diýer. Olar hem neme biziň bilen hemkarlyk etýär. Birrek şiirlerimizi görüp zada ustadlarymyz bar. Wezin kabiyatyny baralar şolar bilýär. Çünki şiiriň özüniň bir mahsus halatda bitişlik, aram halatda bitişlik her kır nemesi var. Dikkat durmalı. Çünkü şiirin her rakam kısım şeyler var. Edebiyat baradan, içtimai, aşkı yani hakiki aşklıklarına. Yani çünkü çawkat. Doğru. Miskinýar sahyp şurada bir näsem bellap geçsek siziň bilen okuňyzy nirä ýetirdiňiz? Bu dogruda aýdyp berseňiz, ýokary oku diýelik ýa bolmasa hem iftidaý okulary nelerde okuýdyňyz? Bu dogruda biler açyklap berseňiz. İftidaý okuwda köp ýaxşy. Teşekkürler. İftidaý okuwda men Molla Emin aga diýip kişiler şeýit bolup gitdiler. O kişileň ýanynda bir 10 ýyl gowrak okuýdum. 10 ýyl gowrak okuýdum. Şu baradan şu bilen medresede okuýatdym. Medresede okap zada edip şu bilen hem şu hat ýazgıçy bolup her kança alaka edip maşk edip bitýärdik. Şiir şaýrlyk bilen birrek tananalar bitip ustadlar bilen şurakat etip bitýärdik. Şu
resim gözleşten ötüyordum vaxtlarında şiir bitiyotdular. Şiir bitiriyor, şöpüleler tarana bitip şu resim gözleşlerden ötüp şirakamet veriyorduk. Doğru. Maksat ilim taraftan şu medrese dokan men, mektep görem yok. Doğru. Indi aydan planımız edebiyat yüzünden şiir näme we şiiriyet dünyasy näme diýip düşünýärsiňiz. Bir kişi şiiriyet dünýasyny näde ýüze getirýär? Ola birinji bize şiiriň hakynda aýdyp berseňiz, şiiriň özü näme? Şiiriň özü bir esas bolýar diýdim. Esas sul pikir etýärsiňiz, sul ustadlarymız bar. Ustadlarymız her mana şiir aýdyp giden. Doğru. Mahtum Gulu Firagy diýeli, Ustad Mahtum Gulu Firagy, Zelili, we başga şurakam kitaplar var. Her kaýsynyň özüniň her bir lukmasynyň kançasy özüniň kapyasy var. Her kaýsynyň kança közü var bir mana. Doğru. Şu baradan Türkmen tarihinde Doğru. bitilen, Türkmen hakkında bitilen, edebiyat hakkında bitilen, eneler hakkında ve gariplik hakkında, şurakam müşkilat Awgastan öten hakkında şurakam bitileler bar. Doğru, juda ýaşy. Indi şurada bir näseni aýdyp berseňiz, näçe rakam şiir bar? Ve hemdanim en muhimi kaýsy diýip düşünýärsiňiz? Bugünkü günde kaýsy kalyp şiirde köpräk ýazylýar? Bizim köpräk sul kalyp sul ijtimai edebiyat, aşky. Üç rakamda bitýän köpräk Türkmen diline bitýän. Doğru, doğru. Juda ýaşy. Indi şiirde näme muhim diýip düşünýärsiňiz? Şiire näme narsalar gerek? Şiirinde awal her kança islahkar muhim. Şunu özün kapysyny barabarlamak, şunu furmana etmek. Doğru. Şunu manasyny her kança logatlap getirip, şunu bir adam şu manasından ilham alsın diýip. Doğru. Gelecek nesillerimizden şundan ilham alıp doğru yola hidayet eder yani açık yol körkezer yani edip bitmeli. Doğru. Şu baradan. Doğru. Indi şiirde bir näse aýtjak bolýarlar-da, duýgy esas diýjek bolýarlar. Ondan soň hem şol bir tasvir berdar edişlik gerek diýjek bolýarlar-da. Şuna aýa wakan şu narsa hem gerekmi şu şiirde? O gerek bolýar ulu. Çünki bir zady pikirlenip dursaňyz şol gelýär, şol esatyňyza gelýär, magzyňyza gelýär, şunu şöýerde tesbir alyp, şunu şöýerde ýatdaş et goýsam diýersiň. Şo bilen şol ýatdaş et goýsaňyz, ertesi gün adamdan yine de üstünde yine geliyor. Son ýetine idamasyny berýärsiňiz. Doğru. Şu rakam gepler bolan ki şu şiir biten bilen de gafilla esas bolýar bir oturanda bir satır näçe satır şiiri ýaz goýasyňyz. Şol esas üstüňize pişar getirýär. Doğru. Çünki dünýäwi barasyndan ya kaýsy bir müşkilat barasyndan şair bolsun, her kaýsy ordan esas başyn gelýär, şo bilen bitmän süret ýalar. Her zamanda gelýär durýar bu. Doğru, doğru, juda ýaşy. Indi bugünkü günde ak şiir diýip bir närseni ortağa goýýarlar. Ak şiirde hem ýazjak bolýarlar ya ýazylýar bugünkü günde. Şol ak şiir nähili bir şiir diýip düşünýärsiňiz? Ak şiir men ular olda ýene ýazjak bolom ýok. Ular demedem ýok men. Şu baradan öz nämäme gara gidip durun. Doğru. Bir natkalar etýär. Siz mana bu tertipde ýazyň, bu tertipde bir okal diýär. Men öz nämäme ýazýarym. Safkymda. Öz safkymda ýazýarym. Başganyň safkyny ýazam ýok men. Doğru. Başganyň safkyny ýazak bolsa soň has kynçylyk köp getirýärsiňiz da. Öz safkyňyzda ýazsaňyz aksam tamam bolýar. Doğru, juda ýaşy. Minnetdar özüňizde. Endi size bir şahsy sowallar, hususy bir sowallar sorasak da. Siz 12 ýaşymdan bäri şiir ýazýan diýdiňizde, 12 ýaşyňyzda şiir ýazdyňyz, owul şiiriňiz kaýsy şiir bolmaly, näme ünwanda bolmaly? Bu dogry aýdyp berseňiz, onu näme diýip ýazdyňyz, näme alaka bilen size aslynda näme baýsy boldy? Aslında men bir esas boldum. 8 ýaşda men eneden galan. 8 ýaşda eneden galan, 12 ýaşda, 13 ýaşda men ýeke howlda ýatyp durup ýerýetdim. Şöpiller gece bir düş gördüm. Düşümde bir bagyşyny geçýän. Bagyşyny öpýän, şo bilen men şu düşümde şiir diplom etdim men. Bilen men nala kılsam bir bar bağ ara gelip. Bilen men nala kılsam bir bar bağ ara gel. Rahmet mersen sen bir kelip közden akan jalaga. Közden akan ýaşlarym katra baran kebi may içip mes bolup bir kelmediň meýhanaga diýip bagtymda gece okudan tyskinip goýandym, görsem düşümde etdim. Rozanyň aýy säher wagty. Tenýa çykan ýok. Şu şiiri soň turdum da idamasyny ýagdandan soň ta namaz wagty şunu idamasyny berdim. Şu gün akşam öde medreseden gelip şu üýde rozan sähäli tutjak akşam surakam bolup dur. 12-13 ýaşynda şepilerini owul biten şiirlerim surakam bolan şu. Doğru, juda hem ýaşy. Minnetdar özüňizden. Endi juda hem hoş boldyk. Şu hazır ülkedaşlarymız bize izlap dur, görüp durlar. Ülkedaşlarymyzda gepleşimiziň bu bölüminde näme
inwanda şiiriniz bar we hamdan bize gaýsy şiiriňizi okap berjek bu dogruda aýdyp berseňiz. Köp teşekkürlik bildiriyorum. Bu barada men deri aýdatdym, eneler hakynda 8 ýaşdan eneden galanman. Ene boldaýyn kança bir mehr bar. Enenin mehrini bilmeýän bizler dünýäden geçip barýarys. Ene ýaş bilen de elden verdik, şu baradan ene hakda bir sen şiirim barda, şunu okap berendi. Doğru. Endi bir näse diýjek bolýarlarda, ene diýende ene Kabedir diýjek bolýarlar. Bəli, bəli ya. Ene yani çağasynyň bir tekkegasym ka diýjek bolýarlarda. Ene bir gereklik dünýäde. Allah Taala eneler şahadır bizi görýän bolsalar, Allah Taala olaryň saýasyny bizim üstümizden kem etmesin, jalar sağ bolsun, her nerede ýaşaýarlar. Bizim duamızda bolsalar. Kunda sanem eger taýar bolsa, ene jallar hem garaşyp durandyr. Miskin ýarsa sizde gepleşigimiziň şu bölümini sizden dinlersiz. Her uyun bezegi maşgala başı, her uyun bezegi maşgala başı dünýäniň malından artık enemsen. Mehr bilen gorap aziz başymny dünýäniň malından artık enemsen. 9 aýlap gowresinde götüren, 9 aýlap gowresinde götüren, köp muşakkat görüp baştan ötüren, mehr bilen dünýä ýüze getiren dünýäniň malından artık enemsen. Köksinden sızdyryp ak süýtler beren, köksinden sızdyryp ak süýtler beren, her beladan gorap köksini geren, gijeler aglatam yatman oturan dünýäniň malından artık enemsen. Ene mehri yüreginde joş eýläp, ene mehri yüreginde joş eýläp, hüýdilap yatyrar gözün ýaş eýläp, balam diýip mudam köňlün hoş eýläp, dünýäniň malından artık enemsen. Ağlasam emdirip başlarım siýlap, Allah'dan arzulu ömrümni dilap, men uğrumda aziz ömrünü horlap, dünýäniň malından artık enemsen. Garip rozgar bilen sana getiren, garip rozgar bilen sana getiren, meriz bolsam özün gama batyran, doktor tebipleri alıp getiren dünýäniň malından artık enemsen. Baba baba diýip sözler öğrettin. Baba baba diýip sözler öğrettin. Ellerimden tutup gadam yürüttin. Ağzıma süýjili tamlar tuttun. Dünýäniň malından artık enemsen. Miskin ýar diýer, ene kadryn bilinler. Miskin ýar diýer, ene kadryn bilinler. Enelerden her dem dua alınlar. Enäni incitmaň, ony bilinler. Dünýäniň malından artık enemsen. Enäni incitmaň, ony bilinler. Dünýäniň malından artık enemsen. Minnetdarsa miskin ýarsa hili hoş bolduk. Galamyzda güç kuwat bersin Allah Taala mundan görä hem geljeklerde owadan şiirleriňizde biller albatta sizden eştelek we hemden bir ýadygary inşallah sizden görelik. Hili hoş bolduk, bir dünýä minnetdar. Diliňize hem saglyk, Allah Taala güç kuwat bersin mundan ýana hem şiiriýet dünýäsinde. Endi şurada gepleşigimizin şu bölümünde şaýat dostlar hem muntazir bolsa ki sizden sorasak albatta ustadyňyz birinji kim bolmaly? Yani şiirleriňizde şu günkü hem yani körkezýäsiňiz we biran kişi barmy? Yani biran kynçylyklar bar jaýynda. Teşekkürler. Ustadymyz aslında bizleriň babamyz bardy. Yusuf Sapandiýat. Şolaryň özleri şaýyrlyk bilen öten ilim ýokdy. Dogry. Ýöne bizden bir emekimiz var, Jumadurda Yusuf diye. Jumadurda Ceyhun nipörlerini. Olaryň hat şiirler, belen şiirler var. Şolar bilen bamaşyra şiir bitýär. Aslında men öňden aýdatdym, şiir alakalygym hili wagtdan bar. Mesela 12 ýaşdan bar diýdim ben. Dogry. Endi galy bersen birrek şiir kem köslerimize özlerini bitýär. Özüm bitýän ýagdandan soň şu emekimiz var, Jumadurdan var ya gel özler gör ya ýalwyrda bizden sorýarlar, nawran. Özün kapyalaryny özleri görüp zadet bana öýlep bolýar, böyle bolýar, soň bize näme etýärler? Şondan soň bizler hat şol taşbih edenden soň bizler hat rüşt edip şu emekimizin sebebinden bizler hat ýaxşy bolup rüştümüz. Dogry, juda ýaxşy. Endi şurada bir näse sorasak sizin näçe parça şiiriňiz bardyr? O hemden bugünçeli näçe parça şiiriňize hisap etdiňiz? Aya bir kitap bolar imkany barmy? Ya biran kitap çapladyňyzmy? Kaýsy ünwanda çapladyňyz, çaplan bolsaňyz bu dogruda aýdyp berseňiz. Men yani bu kitabımı çaplara bolan yok. Çünkü şiir takriben 370 näçe sapa şiirim var. Kitaba yazılan. Desti kalemde yazılan bir 180 sapa telefona bitilen. Telefondan ferim telef amad edilen. Surakım bol nemet gelip durst. Hali
çapa amada bolan ýok. Ol näçe bir ustadlarymız bardy. Mana bu Aşym Hanaga diýär. Şolar algyp näçe taşylarny algyp şairler toplagyny bir kitaba taşlyjak diýip şeýdiler. Unda taşlarylaryň habar ýok. Doğru. Doğru, juda hem ýaxşy. Indi umydyňyz barmy aýa bir şu kitapçy çaplasaňyz o geljek nesillere bir miras goýsaňyz özüňizden? O gaty umedim bar u baradan. Men şu alperýän işlerimde, şu biten ýazan şiirlerimde körgenmen ykdysadymy zäiflikden ýa başga bir goldary näper bolmak şu kitaplarym, şu biten ýazylarym hakser bolmasy diýip gorkýan. Şular köp bir deme awlatlarymyza, geljek awlat neslerimize köp bir nesihatler bar bunda. Doğru. Köp bir purbana edebiyat barasından, ijtimai barasından, aşky barasından köp bir purbana nemelerimiz bar. Şu baradan ýüze çykdy diýip umut etýär. Doğru. Indi şurada özüňiz bir rahnamalıq eden bolsaňyz, bir ýaş şairler bolsa, olara siziň şiirleriniňi size ketip körkezen bolsa, siz olara hemkarlyk eden bolsaňyz, bir şagirdiňiz hem barmy bu nemede bolsa? Şärt birerek oglalar gelýär. Miskina bana ya böyle şiir bitberin, ya böyle şiir bitberin diýip aýtýarlar, bitber goýarys. Biziňki raýgan, ülpet şurakam kaýsyna bergelse bitber goýarys. Öz ýagdaýyna garap diýär, lekin öz ýagdaýymy biten oglan berem ýok, ras habarda. Olaryň nemesine birerek şairlerimiz bar, ulardan ehtiramana takazat diýip şu çöwkatda bolsa şiiri. Çöwkatdan çyksa soň şiir bolmuyor. Çünki şiir çöwkatdan çyksa o soň manasy bolmuyor onda. Bolsa purmana bolsa şondan bir nefer ilham alsa. Doğru. Indi şurada bir näsä belläk geçdiňizde, siz kaýsy dillerde şiir ýazdyňyz we hemden hem köpräk kaýsy dilde bolmaly? Indi Awganistan ülkemizde biz ýaşaýas, juda diller köpde. Biziň resmi birinji, ikinji dilimiz bar. Biziňki üçünji dilde karar tapýar. Siz kaýsy dillerde köpräk şiir ýazdyňyz? Köpräk men yazan şiirlerim Türkmen dilinde. Çünkü zabanım Türkmen. Doğru. Ferhengim Türkmen. Ene dilimiz. Ene dilimiz Türkmen. Şu baradan köpräk Türkmen dilinde yazan. Doğru. Ama Özbekçe dönem var, Farsça dönem var, olar kem. Maksat 370 näçe şiir diýdim, hemmesi şolaryň Türkmen dilinde bitiler. Köpräjigi Türkmen dilinde. Indi bir şairam aýtýardy, öz dilini bilip mahir bolmagan başganyň dilini ýoluny aglamaz diýerler. Öz garyp halyna nazar salmagan gider ýoluny sağa solyny aglamaz diýer. Wakyn dogry aýtýarlar şol. Biz öz dilimizde işlegimi awal işlesek gatyga bolarmy diýjek bolýanda. Indi şurada aýdyp berseňiz, siziň ýaşaýan etrapyňyzda siz aýdyp geçmediňiz, men bazy hem aýtsam, şol Paryap welaýatynyň Hançarbag etrafynda ýaşaýarsyňyz. Orada biziň türkmen ýaşlarymyz, türkmen ýaş ýigitlerimiziň ilme alakasy, şu dogusynda hem bizlere bir gysgaça görüň berseňiz. Ýaşlarymyzyň köp neme ilim alakasy seýi durust. Şu köpräk öwlatlarymyz bar. Şu hususan Hançarbag tarapda. O şiir şairliğe köpräk alaka däl. Bu tarapda Garamol bar, Altölek o taraplar köp merdim şairlere şu rakam nemelere ihtiram veriyor. Hususan rahmetli Fataş Ülpetimiz var. Olar bizlere ustad tanylýar. Bizler ustad tanýarlar. Doğru. Şol ölenim Radio Türkistan'da kança mertebe barıp bizleň musaybazam alıp näçe 3 aýlap diýen şu Radio Türkistan'da özüme şefhanga barnamasyny peş alyp bardym. Doğru, doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar özüňizden. Endi şurada gepleşimiziň şu bölüminde näme wasfynda şiiriňiz bar? Bize we ülkedaşlarymyza gönderseňiz. Şu baradan ýene bir türkmen hakynda bir şiir bitip türkmenler wasfynda. Türkmenler wasfynda. Juda hem ýaxşy. Onda bolsa hem hormatly ülkedaşlar, bize izleýän bolsaňyzlar, şurada Mesken ýar säýip bir owadan şiirleri türkmen wasfynda. Albatta bulardan eşitelik türkmen näme şekilde wasf edipdirler, näme narsalar aýdypdyr. Onda bolsa hem gepleşimiziň şu bölüminde bulardan diňlers. Onda bolsa siz taýýar bolsaňyz diňlers. Sazı Türkmenim. Yürekden Türkmenin tawsifini açsam sowulmaz üstümden ýazy Türkmenin. Ser salyp Türkmenin taryhyny bilsem kıymetdir gowherden bahasy Türkmenin. Türkmenleriň nesli Saljuk Sanjarhan at gazanan uly taryhdan nişan. Urfa Asyany Türk ogly soran adalatly turguly şahsy Türkmenin. Nagma edip çalanda tutaryň sazy. Nagma edip çalanda tutaryň sazy, hasta köňlüň aldyr tutan ferdazy. Hür gulwan perizatdyr hemrasy, joş urup çalanda sazy Türkmenin. Erke tuğudyň şaýaprakly çöpünden, lizzet alar dağdan saçak dozundan. Lizzet alar ejdermary oýaranmış sesinden, kandy şeker baldyr sözü Türkmenin.
Tutar seze çıksa, köngülüň hoş eýler. Bar dünýä gamyndan seni daş eýler. Her nagmasy dana sözün paş eýler. Aklyň heyran eder sazy türkmeniň. Hünärine mail her gören insan, hünärine mail her gören insan, uly kiçi barsy aslyny izlan. Oğuz Handak erler, Şah Süleyman, saltanatly Guran sazy türkmeniň. Otly ozak türkmen çörek gyzylynan. Haridar köpdür Jermen we Alman, tarih safatynda jahana ýaýran. Yetişip alamga sesi türkmeniň. Doğru. Kança tarif etsem wespi tükenmez. Kança tarif etsem wespi tükenmez. Türkmen genji kandyr hiç bir eksilmez. Medeniyette jahan seninçe bolmaz. Barçalardan handyr özü türkmeniň. Korkut atam Nuh nebiniň neslidir. Korkut atam Nuh nebiniň neslidir. Ol sebepden türkmen halky göçlüdür. Hem dogurlukda mudam halal aşlydyr. Hemişe üstünde bahar ýazy türkmeniň. Miskin ýardyr men türkmeniň öwlady. Miskin ýardyr men türkmeniň öwlady. Taňrydan dilýän gaýtmasyn bady. Gara köli gyzyl haly türkmen murady. Gyzyl elwan her deresi türkmeniň. Gyzyl elwan her deresi türkmeniň. Teşekkürler. Minnettar özüňizden hely hoş boldyk. Miskin ýarsy türkmen wasfynda owadan şeýir ýazan ekeniňiz, owadan sözüňiz bilen, owadan sesiňiz bilen okap berdiňiz bir dünýä minnetdarlyk bildiräs. Bir näçe tane sowalymyz we ondan soň gepleşigimiz wagty hem aýsasa tamam bolup gelýär. Köpräk owla hem sorap geçdik. Indi şurada aýdyp berseňiz, köpräk kaýsy inwallarda, kaýsy wasflarda şiir ýazdyňyz? Şu köpräk wasfyny şol köpräk türkmen barasyndan, dünýä barasyndan, şikaýety dünýä. Ýene Eteremen dilemeten bir fars dedim aýtyp goýberýin. Gariplik bar. Men azinde gany şikayet mekunam, an garibi mara hikayet mekunat. Mekun mara ay Hudaýa bi tabib bi dermanam, nigah banım tost az esharyp mekunam. Hudaýa hemişe hem sana aýdyp, hemişe şu rakam näme edip şuňa razy Hudaý üçin dünýäwi barasyndan, edebiýat barasyndan şu baradan ýazan şiirlerim köpräk şuny ýani türkmen hakynda ijtimai aşyklyk bar. Doğru. Indi şurada bir näse belläk geçdiňizler, ülkedaşlarymız elbette fikri bolanmasa, Mahtumguly Firagy diýdiňiz, Azadi, ya Zilali bar, ya Molla Nefes bar, şu şekilde Döwletgeldi Pidayi bar. Bularyň kaýsylarynyň şiirlerini köpräk okynsyz? Bularyň kaýsylaryna esaslanansyz? Men köpräk Ustad Firagynyň şiirlerinden nemetden esaslanýan. Köp ularyň nemeleri köp. Manalary firmana, maksat köpräk istifade etýärmiz şu Mahtumguly Firagy, şolaryň nemesinde alıp barýan. Doğru. Indi bizim bir ustadymız bar, şair ustadymız hem görýärmiz. Aýtýarlar ki, eger siz bir türkmen çağasy bolar ýanak bolsaňyz, öýüňizde siziň Mahtumguly Firagynyň bir kitaby bolsun ýa eserleri bolsun diýip bir närseni billeri düşündirýärler. Aýa wagyn hem siziň öýüňizde Mahtumguly Firagynyň kitaplary, eserleri barmy? Elbetde bar. Hatta telefonumda hem bar. Mahtumguly Firagynyň kitaplary öýde hem bar. Telefonda hem bar. Programlar. Ýaxşy. Indi şurada wagtymyz aýsasa gysga bolup barýar. Ilmi parhangi çaralary hem dabaralara gatnaşdyňyzmy? Howa, ilmi parhangi dabaralara gatnaşdyk. Öňkü rejimlerde birrek awaskalar bardy. Şolar bar algydip birrek şiirlerimi algydip ýa öýleri albar men diplomat ýetdiler. Şurakyma edip barýatdyk, nählerden oturup geçdik. Doğru, juda hem ýaxşy. Minnettar özüňizden. Ahirde bize we görüjilere we hemden ýa şairlere aýdyp diýjek sözüňiz bolsa, şonuň bilen gepleşigimizi tamam etsek. Teşekkürler. Bizleri görüjü telewizion arkaly bizleri görüjü dostlarymyza we kawamlarymyza hemmesine bir jan minnetdarçylyk bildirýän we sizler köp oturup bizlere nämet hasta bolmagyny umyt etýän. Men sizlere aýtjak diýjek nesihatim şolki, sizler şu ustadlarymyzdan bir şiir ýazak bolsaňlar, bir baçawkat ýasalar, aýny şu merdimiň aýaşyn haz etmeseler, Sırrı Merdan poşeti de maksat çöwkatda bolsalar, şairlerimizden, ýaş şairlerimizden takadamsyl ki, säl bir şiirini kafiýatyny, wezini seýläp, çöwkatdan çykman ýazsalar. Doğru. Minnettar sizde Miskin Ýarsy, hely hoş boldyk. Bugün çaqylymyzy kabul etdiňiz. Bir dünýä minnettar sizde. Teşekkür ederim. Salamat bolun. Hawa hormatly tamaşaçylar, biziň gepleşigimiziň awaldan tahyrynaça izlap bardyňyzlar. Umid etýän ki, gepleşiklerimiz hem ýürekleriňizden jagalan bolan bolsa. Çünki bugün Miskin Ýarsy bize awadan ilmi
edebi sözleri bilen albatta oğudan şiirlerini okap berdiler. Alimana sözler bilen gepleşigimize bezediler. Bulardan hem bir dünya minnettar uzak yollardan gepleşigimize çağırlığımızı kabul edip geldiler. Bugünkü gepleşigimiz mana şulardan ibarat bolmalydy. Yine hem dostlar bizin gepleşigimize mehman bolayın desegler, bizin gepleşiklerimize gatnaşayın desegler, ya bizin gepleşigimizi göreyin desegler, albatta televizyon arkaly we hem bizin YouTube kanalımız RTI Türkmeni arkaly gepleşiklerimizi izlap bilersingizler. Onda vahsanem yine hem düşençan her nerde basanlar can sağlıkta, farahatlıkta, asudalıkta hayat geçirip vermenize Allah ifakten dilap. Şöyle arzu niyetler bilen gepleşigimizi tamam etýäs. Onda vahsanem sizlere yaxşı günler, yaxşı galyn, Hudaýalaryňyz.